Men muny awal özüm tejribe edip gören zadym bar. Gaty çopanlary ynjytýan zat bar. Çopanlary. Men owal goýunda bakyp gördüm, sygyrda bakyp gördüm. Onsoň şonda aňyrdan maşynçylar gelýär-de. Baba şu heýwan seň aýdanyňa çönak, biri 50 sygyr. Geçýänçä wagt alýar bir mudar. Goýundaki has hawa gyzgyn bolsa myşlap dur. Onam şonda nagadyr sen musulman doganlarymyz bar. Şonda goýun heýwan da şol buk gurup du, buk gurup du baba sen bir iki daýyga sabr et. Şeýdem bir üç daýyga sabr et. Şu heýwan sagaman zaban mesle dili ýok heýwan geçip gitsin. Bihut çopan da ony gurmasyn. Onam ştada bar iki tarap bir-birine sögýä. Hudaý saklasyn. Ranynda sögüp oty. Baba nämesin çopan. Näme? O çopan da sögüp oty. Şuňa sabr edende bolmaýam diýip. Men şo wagt ýadymda da Men şo wagt niýet etdim özüm. Her wagt men maşyn alsam, şeýtmerişim diýdim. Durar men diýdim. Geçýänçä özi geçýär özi. Bir edahy wagt alyp batan aga, sen iki daga durýaň-da. Goýnuň aýat ysy derman diýýär, şo şeýdem. Penjareleri açýan, ajap goýnuň ysy bar, janyňa tanda ýokup barýar öz janyna. Düýäň-de ysy bir adama bir ýokumly zat. Indi eşegiň ysy ýokup batanak adama ýöne. Atyňky-da şeýle bir ýigrenip duran zat däl ýöne bilýäňmi? Aýtjak bolýanym şu zatlarda biz bir-birimiziň hakynda edebi ehtiramy raýat etmeli, näme diýipdir könele uly eşekden kiçi eşek tezek iýmäni öwrener diýipdir-dä. Biz indi ulakan bolup, sakgally bolup, din, diýanat diýip, Hudaý, pygamber diýip, şon ýalak ýerde biz ol güw bolmajak bolsak, entejik bir-biriňe sabyr etmejek bolsaň, şu ýani musulmançylykda bir beter bir teleke gylyk ýani. O bir adam bardyr, gaty howlukmaç-da bolsa bilýäňmi? Ol daşy çykyp garagöz, gözüňe döneýin men, gaty howlukmaç, bir gaýrat edewor diýse bilýäňmi? Ol onda-da heýwan seň diýeniňi etip batan ahyryn bilýäňmi? Weçe besa bir gürrüň bar-da özi. Biziň ýaşaýşymyzda şu ýaňky heýwan seni saklap dur dört-bäş daýyga. Biziň ýaşaýşymyzda şoňa meňzeş bize bir ýokmaýan ýagdaýda bolýar, söýmeýän ýagdaýlarymyz bolýar. Çe besa şonda haýry bar bolsun. Allatagala näme diýýär? Wa asa an takrahu şeý'a Çebesa işleri bar siz şony ýokuş görýärsiňiz. Wa huwa haýrun lekum Hany köşede haýyr şo diýýär. Wa asa an tuhibbu şeý'a Çebesa işleri bar siz şony diýýär. Gowy görýärsiňiz şeý. Ajap bolada diýýär aýtýarsyňyz. Wa huwa şerrun lekum Hany köşede şer diýýär. Wallahu ýa'lemu we entum la ta'lemun Allah bilýär haýyr şer nämedeligini siz bilmeýärsiňiz diýýär. Onam şon ýalak öňden mal-gara çyksyn, goýun çyksyn, bilýäňmi? Şoňa meňzeş haýsy bir zat sebäp bolsun, bizi alyp barýan maksadymyzdan alyp galjak bolsa, şony ýagşa ýöräkinam bir haýry bardyr diýmeli-de. Gürrüň tökenýär-de bolsam. Hamana piş gelýär-de sen bilýäňmi? Aýalyň bilen barýaň, oglan-uşak bilen bir ýerik barýaň. O, Kümüşdepeden çykanda, wiý, näme boldy? Mobaýl galypdyr diýýän. Indi şol indi öwrülmeli. Sebäbi bilen jaýyna gelýärmi? Gaharlanyň bilen jaýyna gelýärmi? Ýöne özi içiň ýakan adam bolýanda. Täze sen bir sefere-de barýaň, muň awal başy näme? Aw iýip başlaýar. Aw kep bilen başlaýarsyň, ö bir zährim orda saňa. Näme etmeli? Aý bir haýyr bardyr. Bir çekep-de sen nagat adam, ýagny hothory diýilýär-de farsyda, türkmençe näme aýtjagymy bilemok. Özüň käýip, özüň ynjydandan bir çekep seni nejat berýär. Aý bir haýry bardyr-da. Ha, süýjülik bilen öwrülanmaly. Pygamber Hudaý sallam öz öýünde bir zat döwlermişik, bir zat gaçarmyşyk, ony Allanyň tagdyry diýermişik pygamberimiz. Şondan üçin hiç wagtda barahym bir narahaty döretmermişik bilýäň. Onuň zatlar ahlak da bilýäň inşallah şu çopanlaryň da hakynda, ýa şuňa meňzeş ýagdaýlar hakynda inşallah biz raýat edeýli.